Türkmen zenanyň we ýaranlary 2,4 milyon dollarlyk mail hack ugrulugyndan masyrly. Türk mediasynda türkmen migrantlaryň gatnaşmagyna bolýan we jemgyýetde uly seslenme döredýän ugurluklar barasynda ýygyderli habarlar çykmaga dowam edýär. Bu gezek aýplanýanlaryň arasynda bir türkmenistanyny ýaş migrant zenanyň bardygyna aýratyn üns çekilýär. Türkiýanyň köpçülikliň habar berişleri işlerine ýaýran habarda aýdylyşyna görä, Istanbulda halkara söwda bilen meşgullanýan firmalaryň elektronik poçta salgylaryny ugurlap, olaryň adyndan 9 milyon 120 min türk lirasy, ýagny 2,4 milyon Amerikan dollaryna goloý puly öz hasabyna geçiren hakerler toparyna garşy gurnulan operasiýada 7 sanatda daşary ýurtly jemi 14 adam ele salyndy. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren Istanbuldaky polis çeşmesiniň aýtmagyna görä, hakerler toparynyň daşary ýurtly agzalarynyň biri Nurgözel Güýjova atly türkmenistanyny denan. Galanyň bolsa türli ýurtlaryň raýatlary. Halkara söwda bilen meşgullanýan 6 sany firmanyň ýol başçysynyň Istanbulyň Respublikan sülçülügine işleşýän firmalar bilen ara gatnaşykda ulanýan elektronik poçta salgylaryny ugurlap, olaryň bergilerini başga adamlaryň öz hasabyna geçirendiň barasynda eden arz şikaýatyndan soň Istanbul polisiniň elektronik jenaýatlara garşy görüş bölümi derrew gözläp agtarş işini başladýar. Polisler firmalardaky kompýuterlarda geçiren barlygyna elektronik poçta salgylarynyň başga adamlar tarapyndan verilen viruslar arkaly mail hack usuly bilen ugurlananyny anyklaýar. Ondan soň kompýuter hünärmeni polisler firmalaryň adyndan täzeden owalkulara meňzeşirek elektronik poçta salgylaryny açýar we tölegi amala aşyrmaly firmanyň adyndan algydar firma galp elektronik hat berýär. Önümleri allyk töleg üçin resmi nama iwermeňde garaşýar diýen hat iwerlýär we ol firmanyň iweren resmi namasyny diňe ugurlar topary alýar. Hakerler töleg resmi namasyny bank hasap maglumatyny ölçü üýtgedip soň töleg etjek firmaýy berýär. Banklardaky näsazlyklar sebäpli hasap maglumatlarymyz üýtgedildi diýen duýduruş bilen iwerilen bank hasabyna töleg amala aşyrylanmakaly puly ugurlaryň alanyny äşgär bolýar. Ondan soň Istanbul polisi 6 firmany şeýle duzak bilen arlyga salyp 2,4 milyon dollara goloý puly öz hasabyna geçiren hakerler toparynyň ähli agzalaryny ýeken tapýar. Şol ruwatyň özünde de dürli salgylarda geçirilen operasiýada biri Türkmenistanyny we galany Nigeriýaly daşary ýurtly migrant bilen jemi 14 sany guman edilýän ele salynýar. Istanbuldaky polis çeşmesi Türkmenistanyny migrant denan Nurgözel Güýjowanyň sosial ulgamdaky sahypasyna dürli ýaraglar bilen düşen suratlarynyň bolsa aýratyn üns çekýändigini aýtmak bilen sözleriniň üstüne ýetirýär. Ýatlap geçsek, bu Türkmenistanyny migrantlaryň gatnaşmagyna edilen şeýle uly gögrümli owurluklaryň ilkinjisi däl. 17 fevralda Istanbulyň Harbiye mahallesinde ýaşaýan Leyla Ç atly zenanyň öňündäki gymmaty 3 milyon 500 min türk lirasyna, ýagny 900 min dollara aşan şaý sepleri owurlanypdyr. We munyň bilen baglanşykly onuň öňünde işleýän migrant bilen owul işläp giden Narjemal B atly türkmen migrant zenany tutsak edilipdi.